Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwanynyň paýtagtymyzyň halkara howa menziline tarap gurady. Gahrman Arkadagymyz howa menziline gelip, bir ýerde bolan söhbet düşükdi. Türkmenistan'ın Owganistan bilen öýdara hormat goýmak we dost togunlyk gatnaşyklarynyň esasyny giňerimli bilelikdäki taslamalary, hususan ulug kommunikasiýa, ýalňyş energetika urlaryna dürli taslamalary üstünlikli amala aşyrýanyny beledi. Munyň özi goňşy ýurdun paragatçylykly durmuş ykdysadydan dikeldilmegi we häzirki zaman dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna üstünlikli goşulmak üçin aýratyn ähmiýeti iýdir. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň Gahrman Arkadagymyň uçary Maru vilayatyna tarap ugraldy. Howa menziliniň Gahrman Arkadagymyzy resmi adamlar ugrutdylar. Paýtagtymyzdan ugralan Gahrman Arkadagymyň uçary biraz wagtdan Mar şäheriniň halkara howa menziline gelip geldi. Mar şäheriniň halkara howa menziliniň Gahrman Arkadagymyz dik uçurdy. Maru vilayatynyň Tagtabazar etrawynyň Tergetabat şäherine geldi. Gahrman Arkadagymyz Tergetabat şäherinden awtulugdy. Arkadagyň ak böli bilen Tergetabat Hırat gaz geçirsiniň Owganistanyň Hırat vilayatynyň Rabat sangy etrawynyň çägine alınıp barlayan gurulşyk meýdançasyna tarap gurady. Gahrman Arkadagyň ak böli bilen Tergetabat Hırat gaz geçirsiniň Owganistanyň Hırat vilayatynyň Rabat sangy etrawynyň çägine alınıp barlayan gurulşyk meýdançasyna geldi. Bu ýerde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzy ýurdumyzyň hem-de Owganistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary mehirli garşyladylar.